В Туркменском государственном университете имени Махтумкули состоялась конференция на тему «Международные инициативы нейтрального Туркменистана. Главный принцип обеспечения всеобщего мира и безопасности на планете». Участники конференции особо отметили последовательное развитие международного сотрудничества Туркменистана ради мира, безопасности и устойчивого развития. В докладах подчеркивалась важность продуманных инициатив, выдвинутых туркменской стороной на юбилейной 80-й сессии Генеральной Ассамблеи ООН. Эти инициативы, направленные на эффективное решение региональных и глобальных проблем, призваны придать мощный импульс созидательной работе по обеспечению всеобщего мира, глобальной безопасности и устойчивого развития. Постоянный нейтралитет Туркменистана, трижды признанный Организацией Объединенных Наций, был назван надежной основой для реализации всех этих целей и инициатив. Bütin dünýäde halkara guramalarynyň çäginde, aýratynam ine parahatçylyga, howpsuzlyga bir gönükdirilen halkara gurama bolan Birleşen Milletler Guramasynda ine şular ýaly bir giň gerimli bir işjeň agza hökmünde tapawutlanýandygyny, galyberse-de şul ýubileý mejlisiň, ýagny Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmeginiň 80 ýyllygy hemem Türkmenistan döwletimiziň bir hemişelik Bitaraplygynyň 30 ýyllygy bilen gabat gelýändigi bir aýratyn bir taryhy wakalaryň biri bolup durýar. Şu pursatda Türkmenistan döwletiniň halkara gatnaşyklar ulgamyndaky bir at-abraýyny belent derejelere çykaran türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza bir biz ýaş mugallymlara döredip berýän mümkinçilikleri üçin köp sagbolsun aýdýan. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, il-ýurt bähbitli, umumy adamzat ähmiýetli alyp barýan işleri elmydama rowaçlyklara beslensin. В рамках конференции участники ознакомились с художественной выставкой, где картины воспевали красоту и достижения современного Туркменистана за 34 года независимости. Также гости смогли насладиться живой музыкой в исполнении на дутаре.